TikTok'ta köp oturandanmy ýa-da nerwidanmy soňky günler gowy uklap bilemok. Şonuň üçin borjak doktoryň ýanyna geldim. Gulagyma iňejikler dürtüp nerwimi sağlap berdi. Muňa auriokuloterapiýa diýilýän eken. Auriokuloterapiýa gulak tutuş bedeni birleşdirýän mikrosistema düşünjesine esaslanýan bejeriş metody eken. Hünärmenler gulakdaky ýörüýte toçkalary iňe dürtüp agyry, stres we zawisymyst, baglylyk ýaly dürli saglyk meselelerini çözýärler, sazlaýarlar. Auriokuloterapiýa adamyň saglyk ýagdaýyny ýokarlandyrmaga, ähli taraplaryny çemeleşýän we umum özüni duýuşyny ýokarlandyrýar eken. Ýanymda dostumam gitdi. Onun gulaklaryna iňejikler dürtülende edil indeýislere meňzäp oturdy. Gowy peýda edýän eken diýip barandan gaýtýança sesini çykarmady. Auriokuloterapiýa bir näçe ýyl mundan öňüm gelip görüpdim. Nerwini sağlamak, ukyny sağlamak üçin ören peýda etdi. Hatda grijada, aşgazyna da, başga da köp zada peýda etýärmiş. Gulagymdaky gulak halka däldi, iňejikler ýalňyş düşünmäň. Egerde siz hem auriokuloterapiýa gulakdan iň alyp gören bolsaňyz, kommentariýada ýazyň. Näleken? Üýtgeşik saglyk bejeriş metody üçin Borjak aga sag bolsun aýtýan. Başga sorawlar bolsa liçka ýazyň. Endik videolarda görüşýänçä saglyk bolsun. Paka.